Bugünün verjek ravayetim has ýerde ravayeti. Mundan has ýerde entek adam aňlarynyň dolu goýlaşmady wagty, baýlaryň, garyplaryň gatlaga bölünýän wagty bir ýurtda gurakçylyk başlaýar. Onuň baýlar alat etip başlaýarlar, biz bu gurakçylykdan nädip çykyp bilerdik. Bir akyldar çagyrýarlar. Ýa-ni akyldar aýdýar. Size eger maňa gowy töleseňiz diýe, size gowy maslahat berip bilerin diýe. Aýanky baýlaram, eger sen maslahatyň diýe bize gowy peýda getirse, onu biz sana gowy tölerdik diýe. Bular şeýdip düşünýärler. Ýa-ni akyldar aýdýar. Garyp gatlaklar diýe. Sizin pikir etişiňiz diýe, akylly adamlar däl. Biz olary ulanalyň diýe. Nädip? Olar şeýle bir ananjaň diýe. Biz olary allalyň diýe. Onuň baýgatlyk sonra görýär, näme diýwarlap bolar olar diýe. Biz olary diýe, biz cenneti size satyn alyp berjek diýwarlalyň diýe. Siz diýe jehenneme gitmek islemeýän bolsaňyz, bize pul töleň, biz hem size cennetden yer alyp bereli barlalyň. Şeýdip biz olary töleýän tölegimiz ýene biziň özümize gaýdyp gelýär diýe. Ýa-ni baýlar pikirlenýärler, erbet pikir däl. Eger sen şu aýtýan zatlaryňa şolar ananlaryp bilseň, onu biz gurlaşdyk diýe. Ana şeýdibem ertesi bilen ir bilen jarçekdir başlaýarlar. Kim cennete giresi gelýän bolsa, biz cennetden yer alyp berýäs diýip. Cehenneme gidesi gelmeýän garyp gatlan adamlary bu habary eşitip jüwlerindäki iň soňky teňelerini çenne baýlara getirip berýärler. Bize cennetden yer alyp beräýin diýip. Üstüne de baýlaň eline mut işlemäge razy bolýarlar. Bular adamlar şeýdip başagay bolup ýörkärler, baýlar öz pikirleriniň amala aşanlaryna şeýle bir begenýärler. Ýöne garyp adamlaryň arasynda bir akylly adam bar eken. Ol ýanky adamlara düşüniljek bolýar. Cennet satyn alynýan ýerder, olar siz alaýarlar, pullaryňyzy bermäň diýip. Bu habaryň ýaýraýanyny eşden baýlar ýanky garyp adamy dardan asmak isleýärler-de, ýakyn çagyrýarlar. Bu biziň bar planymyzy bulaşdyraýmasyn, muny dardan asalyň diýip maslahatlaşýarlar-da, ýanky adam ýanlaryna çagyrýarlar. Ýanky adamyň dardan asyljaklygy hakynda habar bütün ýurda ýaýrýar. Ertesi gün dar agajynyň ýanyna tutuş halk üşýär. Onuň ýanky İnsanky aýtjak sözüm soraýarlar ýanky adamdan. Olam aýdýar. Bolýarsyz diýe. Cennet satýaňyz diýerler. Siz näme üçin cehennem satamaňyz diýe. Ýanky baýlarym bilýärler. Cehennem kim satyn almak isler diýe. Hiç kim cehennem satyn almak islemez diýe. Şoň üçin biz cennet satýas diýe. Ýanky adamym pikirlenýär. Cehennem men satyn aljak. Bahasy näçe diýe. Baýlar gülüşýärler. Çyndanam cehennem satyn alasyň gelýän bolsa, çyndanam sen cehenneme gidesiň gelýän bolsa, onu biz sana mut berýäs diýe. Baýlar ýanky adam üstünden gülýärler. Cehennem satyn almak isleýänem bolsam boljak eken o diýip. Ýanky adam inni cehennem maňa hakykatdan hem beren bolsaňyz, aýtjak zatlarym ma diýe. Hemme halk bilesgelçilik bilen garaşyp durlar diňlemek üçin. Ey halaýyk, gördüňizmi? Inni cehennem men ýerim. Cehennemiň hojaýyny men. Hiç bireňizem içerik alamak. Eni siziň hemmeňiz cennete gidersiňiz. Şoň üçin cennetden yer satyn almaň zerurlygy ýok size. Siz baribir cennete gidersiňiz diýe-de. Öz aklını ulanyp, öz gatlygyna adamlary baýlaryň hilesinden halas etýär.